Halkara parahatçylyk we ynançmak ýylynda türkmen betaraplygynyň dünýä derejesinde ikrar edilmeginiň şanly 30 ýyllygy giňden belenilýär. Bu bayramyň öňü syrasynda Kerki şäheriniň orta mekdeplerinde bilim alýan mektep okuwçylary bilen duşuşdym. Betaraplyk diýmek näme? Betaraplyk bu parahatlykdyr. Betaraplyk bu asudalykdyr. Betaraplyk bu erkanalykdyr. Betaraplyk bu azbelikdir. Betaraplyk bu dostluğunlukdur. Betaraplyk bu garaşsyz baky betaraplyk. Ata watanymyzyň hemişelik betaraplygynyň şanly 30 ýyllyk toýu bilen türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzy, hormatly prezidentimiz, arkadaly gahrman serdarymyzy, tutuş türkmen halkymyzy tüý sürekden utlaýarys. Ata watanymyzyň mundan beýleki ösüşleri bakly bolsun. Betaraplyk bu parahatlyktır, awadanlykdyr. Şu günkü günümize buýsanç, ertesi günümize de ynançdyr. Dillerimiziň senasyna öwrilip, betaraplyk bugün şuglasyny saçýar. Halk bagtynyň baky binýady bolup, betaraplyk bugün dünýä ýaňsalýar. Türkmenistan döwletiniň hemişelik betaraplygynyň şanly 30 ýyllyk toýy gutly mübarek bolsun.